Pakistan'ın paytagty Islamabadda protestçiler öz liderleri hökümet bilen gepleşip geçirýän mahalyna parlamentiň öňündäki oturma protestlerini dowam etdirdiler. Oppozisiýa liderleri İmran Han bilen Tahir ul-Kadri saýlaw reformasyny, täze saýlawlary we premier ministr Nawaz Şerifiň işden çekilmegini talap edýärler. Protestçiler awgustyň ortasyndan bäri Şerifi saýlaw galplygyny aýplap, merkez Islamabaddaky hereketde oňdurdylar. Owan paytagty Kabulda Ahmet Şah Mesud'un 2001-nji ýylda janyna kast edilip öldürilen tanymal uruş serkerdesiniň mirasyny öwrenmek üçin seminar guruldy. Çykyş edenler prezidentlige bäsleş kandidatlar Aşraf Gani bilen Abdulla Abdullah'nyň arasynda gepleşikleriň dowam edýän pursatyny ýurtdaky häzirki syýasy ýagdaý barada hem durup geçdiler. Emma bu gepleşiklerden häzirçenli görünip duran ul netije çykmady. Kazakistan ýurdun iň uly şäher Almatyda Halk Bankynyň öňünde gaharly çykyşlar boldy. 30 şemet adam bankyň öz zaýlaryny gaýtadan ele geçirmesine protest bildirdi. Amerikan dollarlaryny zaý üçin karl pul alan zaý ýeleri Kazak pulu bolan teňe fevral aýyna hökümetini gaçyryp, olaryň aýlyk töleglerini tölemäge ukupsuz edilýär. Bir näçe gezek protest aksiýasyny gurnadylar. Protest lideri öz zaýlaryny alan islenlik adamyň jäçýal çym pytyrak ediljegini aýtdy. İlki bank resmisi olara zaýlarynyň bir kanunyny aýtdy. Emma soň bank olaryň ardalarynyň deriňeljegini wada berdi. Şüketde Kazanyna Tatarstanyň paýtagtyna 10-njy musulman kino festiwali geçirilýär. Ol 5-nji sentýarda ul dawra bilen açyldy. Festiwalda 22 ýurtdan 50den gowrak film görkezilip, olaryň arasyndan ýeňjiler saýlanar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.